Bugün paytaxtymyz Aşgabatdaky Ýyldız mehmanxanasyna Baqy betaraplamyzyň şany 29 ýylligi Halkara betaraplyk güni münasibetli halkara maslahat geçirildi. Halkara parahatçylygy we durnukly ösüşi berkitmekde bilelikdäki tagallalara bagyşlanan halkara maslahatyna Atabatan media topary hem gatnaşdy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň alyp barmagynda geçirilen maslahaty Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň terrorçylara garşy görüşmek boýunça komitetiniň ýerine ýetirji direktorynyň hanym Natalya German, Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň Aksakkallar Geňeşiniň başlygy Binali ýyllarym Özbegistanyň prezidentiniň Daşary fiýasat boýunça ýürütme wekili Abdulaziz Kamilow, Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aziýa boýunça ýürütme wekili Terki Hakala, şeýle hem dünýäniň köp sany ýurdundan wekiliyetler gatnaşdy. Halkara maslahatda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň ähmiýeti şeýle hem türkmen betaraplygynyň häzirki döwürde parahatçylygy hem-de durnukly ösüşi gazanmakda ýetirýän oňyn täsirleri barada çykyşlar edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň kararnamasy esasyna 2025-nji ýylyň Halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan edilmegi barada gurrun edildi. Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň Aksakkallar Geňeşiniň başlygy Binali ýyllarym öz çykyşynda Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk derejesini ilkinji golan döwletleriň biri bolan Türkiýanyň Türkmenistan bilen halkara guramalaryň şol fany Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini işçi hyzmatdaşlyk alyp barýanlygyny bellädi. Binali ýyllarym özüniň ýolbaşçylygy edýän Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň Aksakkallar Geňeşiniň işi barada aýdyp, bu geňeşiň hem halkara parahatçylygy puwtalandyrmakda oňyn işler alyp barýanlygyny aýtdy. 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş Assambleýasynyň 50-nji mejlisinde garaşsyz Türkmenistanyň betaraplyk hukuk ýagdaýynyň eglan edilmegi, 2015-nji ýylyň 3-nji iýunyna Birleşen Milletler Guramasynyň 69-njy mejlisinde dünýä birleşigini awza döwletleriň 190-çysynyň gollamagyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk kararnamasynyň ilkinji gezi kabul edilmegi ýurdumyzyň halkara derejesinde at awraýynyň ýokarydygyny ýene-de bir subutnamasıdyr.